Kırgız jomogu. Bir torgoy uçup gele jatıp, ermendin arasına topusun tüşürüp jüberip, "Ermen, topumdu alıp ber" dese, ermen, "Topungdu alıp bermek tügül, bürümdü göter albay araň turam" dep bolboy goýat. Anda torgoy, "Seni eçkige barıp aýtpasamby?" dep eçkige gelip, "Hoy eçki, tetigi jerde bürüň göter albay turgan ermendi barıp jeseň bolboýby" deyt. Eçki, "Ermendi jemek tügül, egiz ulagymdy göter albay jatam" dedi. Anda torgoy, "Seni karışkırga aýtyp jedirbesembi" dep karışkırga barıp aýtdyle, karışkır, "Baýdyn eçkisin jemek tügül, iýnimdi gazalbay jatamyn" dedi. "Seni jylkyçyga barıp çapdyrbasamby" dep jylkyçyga barıp aýtdyle, jylkyçy, "Karışkyrdy çapmak tügül, baýdyn jylkysyn jogatyp tap albay jüremin" dep goýdy. "Anda seni baýga barıp aýtpasamby" dep baýga gelip, "Oy bay, jylkyçyň jylkyňdy jogatyp ary beri çapkylap jüret. Jylkyçyga jakşylap göz sal deseň bolboýby" deyt. Anda bay, "Hoy aýlanaýyn, jylkymdy teske salmak tügül, öz gazymdy göter albay araň jatam" dedi. "Seni çyçkanga barıp aýtpasamby" dep çyçkanga barıp aýtdyle, çyçkan, "Baýdyn gazysyn teşmek tügül, iýnimdi gazalbay jatam" dedi. "Seni baldarga aýtyp, iýniňe suw guýdurbasamby" dep baldarga barıp aýtsa, "Çyçkandyň iýnine suw guýmak tügül, muzomdy gaýtar albay emizip, çükömdi utturup, daqymdy tattyryp araň jürem" deyt. "Hoy baldar, silerdi eneňerge barıp urdurbasamby" dep enesine barıp aýtsa, enesi, "Baldarymdy sawamak tügül, jünümdi saway albay jatam" deyt. Seni kuyunga barıp aýtyp, jünüňdi uçurtbasamby" dep kuyunga barıp aýtsa, anyň golu boş eken. Kuyun koktudan uyulgup gelip, aýaldardyň jünün uçurup, aýaldar baldaryn urupdyr. Oşonu menen baldar çyçkandyň iňine suw guýup, çyçkan baýdyň gazysyn teşip, baý jylkyçysyn urup, jylkyçysy karışkyrdy kup, karışkır eçkini kup, eçki ermendi jep, ermen torgoýdun topusyny alyp berip, oşondan giyin torgoýu topusyň başyndan tüşürböй giyip jüret deyt.